Türkmenistanda döwlet dükanlarında çäkli mukdarda we ketkitlenen bahalardan satylýan etat azyk önümleriniň bahasy ýokurlandy. Bahalaryň duýdansyz galmagynyň prezidentiň parlament agzalary bilen geçiren ýygnakda eden çykyşynyň ýa-da gawat geldi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä azyk önümleriniň döwlet tarapyndan ketkitlenen narhlary eýýam 25 fevralda akşam ýokurlanypdyr. Hususan da bir näçe ýyllap döwlet dükanlarynda 1 kilogramy 7 manatdan satylan şeker indi 9 manada durýar. Ösümlik ýagynyň 1 litriniň bahasy 13 manatdan 19 manada çenli ýokurlandy. Towuk aýyklary 10 manatdan 16 manada ýetdi. Bahalaryň ýokurlanmagy ýylat tarapyndan iň köp talap edilen beýleki azyk önümlerine de täsir etdi. Çörek, un, ýumurtka, şeker, ösümlik ýagy we towuk aýyklary ýaly önümler Türkmenistanyň ýylaty üçin iň köp talap edilen azyk önümleri bolup durýar. Uzaga çeken ykdysady krizis wagtynda azyk önümlerini döwlet dukanlaryndan belli bir bahadan satyn almak ýylat köpçüliginiň gün görmegi üçin ýeketäk mümkinçilik bolýar. Bahalar ýurdun prezidentiniň 25 fevralda parlament agzalarynyň öňünde eden çykyşyndan soň birden ýokurlandy. Gurbanguly Berdimuhammedow beýleki meseleler bilen birlikde azyk howpsuzlygy meselesini agzady. Türkmen döwlet habarlar gullugy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurdumyzda azyk bolçulugynyň döredilmegine ýylaty ekologiýa taýdan arasy önümler bilen üpçün edilmegine aýratyn ähmiýet berýäris diýip aýdanlygyny habar berdi. Emma neşir subsidiýerlenen önümleriň bahalaryny ýokurlandyrmak barada resmi buýrugyň edilip edilmänligini anyk etmedi. Prezidentiň aýdan sözleri azyk ýetmezçiliginiň hem döwlet dükanlarynda basabaslygyň güýçlenýän wagtyna gawat geldi. Azatlyň habarçylary ýylatyň gaharlanýanlygyny aýdarlar. Soňky bir hepdäniň dowamında önümleriň döwlet bahasyndan satylýan hemme ýerinde ösümlik ýagynyň, towuk aýyklarynyň, şekeriň sowdasynyň kesilmegi ýa-da ýetmezçiligi ýaly ýagdaýlar döredi. Bu önümler esasanam tüwi ýa-da möhleti geçen içkiler bilen goşulyp satyldy. Bu ýagdaýda goşulyp satylýan haritlaryň görnüşlerini hem mukdaryny dükanlaryň özleri ketkitledi. Satıcıların pikiriçe defitsit azygyň bahasynyň ýokurlanmagy nowatlar ýa-da goşmaça harit goşup satmak meselesine täsir ýetirmez. Paýtagtyň dükanlarynyň biriniň satyjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşliginde şeýle diýdi. Hususy dükanlarda şekeriň 1 kilogramy 23 manada durýar, döwlet dükanlarynda bolsa 9 manada. Şonuň üçin öňkü ýaly möhleti geçen önümler bilen satarys diýip satyjy aýtdy. Paýtagtda soňky bir aýyň dowamında döwlet dükanlarynda azyk önümleriniň ýygyderli ýetmezçiligine garamazdan ullakan nowatlar saklandy. Türkmenistanyň vilayetlerinde ýylat bir näçe aýlap çörek we un satyn alyp bilmän kösenýär. Marada şu ýerden sagat 8-de döwlet dükanlarynda ullakan nowatlar ýygnanýar. Köp etraplarda adamlar aýlyk un paýyny 3 aýlap satyn alyp bilmän kösenýär. Köpüsi her gün dükanlara umydygär gelýär we esli wagtlap nowata durandan soň eli boş gidýär. Bu arada maradaky habarçylarymyz 25 fevralda gurrun berdiler. Azyk krizisiniň 3 ýyldan gowrak wagt beri dowam edýänligine garamazdan ýurdun häkimetleri bu agyr ýagdaýy ikrar etmek islemeýär. Prezidentiň 25 fevralda eden çykyşynda ýurdun ykdysady ösüşiniň durnukly dinamikasynyň üpçün edilýänligi we bäsdeşlige ukyplylygynyň güýçlenýänligi aýdyldy we maýa goýun puwdugynda sosial ulgamynda ýokary derejelere ýetmek we ýylatyň hal ýagdaýyny ýokurlandyrmak üçin anyk çäreleriň durmuşa geçirilýänligi öňe sürildi. Bu arada habar beren Türkmen medeniýeti prezidentiň agdan anyk çärelerini tahkik etmedi.